Salam dostlar, hemmeňize hoş geldiňizler. 3D aboýlarymyz her gün geçdikçe görüşüňiz ýaly klientlerimize top eltip berip otyr. Slovak vilayatyna ýem gidip başlady, köp ýerlerine we şu wagt filiallaryny açyp otyrys. Etraplarda nesip bolsa, dostluk etrafyndan bir aýa galmaz nesip bolsa 3D aboýlary alyp biljeksiňizler inşallah. Zakaz ettiripli boý bu görnüşde odalaryňyzyň ölçeglerini berdirip alyp bilersiňizler. İstanbul'da yerimiz, habarlaşınlar nesip bolsa videonun sonunda hökman suratda nomerum koyup geçerim, şo taýdan meňle habarlaşyp bilersiňizler. Videonun dolugyna görüňler. Bize diňiz tenanyň yerden patologa çelle boýuny aýtsaňyzlar ve ondan galandan uzunlygyny aýtsaňyzlar, biz şol tenanyň hökman suratda ullugynda çykardyp berýäs. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. 3D aboýlarymyz Türkmenistanyň 5 vilayatyna gidip durandyr. Arkaýynca habarlaşyp bilersiňizler. Hemme görnüşler bardyr, 5 milyon görnüş bardyr. 5 milyon görnüş bar. Hemmesinden habarlaşyp bilersiňizler. Business Türkmenistan kanalynda başga da kän haritlarymız bardyr. Xitaydan gelen haritlarymız bar. Onu injelep bilersiňizler. TikTok kanalyma goýup geçerin. Şo taýda videolaryny görüp bilersiňizler. Ve diňeje öýleriň içi üçin däl, restoranlar üçin, kafeler üçin, ondan soň Lübimi özünüzün suratlarınız bar bolsa bize habarlaşsaňyzlar, aileňiziň fotoğraflaryny çelle çykaryp berýändir. Ya da bolmasa Lübimi futbolistlaryňyzyň zatlaryňyzyň Manchester United olsun, tapawy ýok, bunlaryň suratlaryny çykaryp berýäs, arkaýyn habarlaşaýyn.